sanına sizi hoş gördük. Bu iki sanımızda men T70 smart saatymyzyň telefona çatylşyny görkezmekçi, içinde nähili funksiýonlar ýerine ýetirip bolýar, olary görkezýär. Saatymy gara, gök, rozowy, çal, her hili renkler var. Daşyndanam kremişaklaryny çalşylan bolýar. Remişon şeyle çüylüce görünüşte şeyler görünüşte takılya. Saatymyz açık görünüşte. İçinde her hili funksiýonlar ýerine ýetirip bolýar. Bu saatymyzy nähili çatylýar ilki bilen hemişekiler ýaly biltudymyzy açýar. Bu saatymyzda biltud açylanok. Prosta biltudymyzy açýar. Diňe programmadan çatylýar. Öz programmasy Happy Sports programmasy var. Programmasyna girýän. İştayda saatymyzy gözletken girýän. T70 diýip çykýar gönüme. T70'e basýan. Şu an telefonum saatyma baglandy. Gönüme iştayda 50% zaryadyny görkezýär. Saatyňyzda nähili zaryadyny görmek isteseňiz programmasyna görkezýär. Başka da şunyalar. Saat var. Dikkat tut. Gözümü attırmadı. İşte eylekiler, beylik saatlardaki boluşýaly. Telefonuňy takmadyk ýerine gözletken programmasy var. Şunyaly saatymyzy telefonumyzy gözletken. Başka da şunyaly saatyň öz ýüzüniň aboýuna mitgüdüp bolýar, ýüzüne şeýle basyp durýar. Kerhili aboýlary var. Şu şekilde. Programmasynyň içinde nämeler edip bolýar, şunyaly ödemleýenisi var, eýlekilerde boluşýaly. Haýsy gerek bolsa açsaňam bolýar, ýapsaňam bolýar. Iştaýda budilnik kurap bolýar. Будильник kurap bolýar, başga-da напоминание долгом сидении на месте diýär. Bu näme bul? Oturuş-turuşuňy ýatlatýan vibrasiýal görnüşi bolup durýar. Häzir şunu açsam öz saatymy hisaplap bolýar. Köp otursaň şonýal vibrasiýal öz habaryny ýetirýär. Başga bu измерение сердцебиения, вестение. Bunu açsamam her 30 minutdan, 10 minutdan ýa-da 60 minutdan ýürek uruşuňy ölçäp dursun diýär. Şunýal açsaň öz için sağlaymalı. Başka da şurada surat var. Şunyalık. Sağadımda şeydi basýar. Surat alya. Aşağıda suratı düşük vaktiňiz sağadımda şeydi basaýmaly. İştayda sağatyňy takmadyk vaktiňiz vibrasiýal görnüşde öz saatyňy gözletken. Başga da şunyaly näme ädimiňizi ölçeýär, kaloriýaňyzy, ýürek uruşuňyzy, dawleniýaňyzy, her hili sport ädimleriňizi, sport hareketlerinizi, gijene wagt näçe saat turanyňyzy görkezýär. Aýdymy öz içinden upravlýat edip bolýar. Şunyaly saatyňy telefonuňyzy gözletken, şunyalyk saat kän bir jan gelse diňe ýankyýaly öwdemleýeneden jaňy SMS-de açyk dur. Jan SMS gelse görkezýär, habar berýär, vibrasiýal görnüşde. Jaňyny SMS-ini öwdemleýenýärlerini görkezýär.
Öz ölçeyen zatlaryny, budilniň zadyny telefonuňyň içinden hem dolandyryp bolýar. Sagatyňyz eliňizde takaly dursa, telefonuňyň içinden hem dolandyryp bolýar. Başka-da ştaýda при поднятии запястья загорается экране. Bu nämesi? Şunu açýan haçanyny sagadyňyz görjek bahalyňyz seredeňizde öz ekrany awtomat ýanýar. Şu şekilde. Hem ekran adalar taýyp smart sagadyňyz gysgaça telefonuň çatyrlyşy şulardan bar. Bizim başga da smart sagatlaryň kän görnüşleri bar. Hi-Fi smart sagadyň çatyrlyşyny bilmek isteseňiz, YouTube kanalymyza kommentariýa ýazyp bilersiňiz. Sahypamyza goşulyň, like goýun. Videomyň ilk sanlaryna görüşýärjek. Hoş sag bolun.